Aşgabatda yerleşen Aman Kekilif adyndaky molimçilik mekdebiniň talipleri umumy ýaşaýyş jaýyndaky artýan talaplaryň özleriniň bilim almagyny barha agyrlaşdyrýandygyny aýdyp, olary nägilelik bildirýärler. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy bilen anonim şertde söhbetde şolan taliplaryň ençemesi bu talaplaryň ilkinjileriniň hatarynda özlerinden özbaşdak nahar taýýarlamagyň gadagan edilmegini we özlerinden ýygyderli ýygnalýan pullary agdaýarlar. Bize mektep müdürünün buyruğu esasında özbaşdak nahar pişirmek qadağan edilýär. Talipler naharlanmak üçin umumy ýaşaýyş jaýynyň naharhanasyndan talip stipendiýasyna laýyk gelmeýän gymmat bahadan nahar satyn almagy mejbur edilýärler. Dip mektebiň bir talibi aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä talipleriň alýan aýlyk stipendiýasy 700 manada barabar. Umumy ýaşaýyş jaýynyň naharhanasynda satylýan naharlaryň bahasy 20-30 manat aralygynda üýtgeýär. Bir talip ertirlik, günortanlyk we agşamlyk nahar üçin günne adynyň 50 manat sarf etmeli bolýar. 50-ni 30 güni köpeldirigine 1500 manat bolýar. Bu talipler üçin juda gymmat bolýar. Köp talip ene atasyndan alýan pulunyň hasabyna ýaşasa, köp talip talaba laýyk imitlenip bilmeýär. Ýagny günnediňe bir gezek naharlanýar. Bu olaryň saglygyna hem yaramaz täsir edýär. Dip mektebiň başga bir talibi aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä özbaşdak nahar taýýarlamak gadagynçylygy mektebiň täze binasyna göçlendi. Ýagny 2021-nji ýylda tapgyrlaýyn esasda güýje girdilip başlandy. Ýöne ilkinji ýyllarda taliplere umumy ýaşaýyş jaýynyň naharhanasynda yeňillikli bahadan nahar satylýardy. Wagtyň geçmegi bilen naharlaryň bahasy gymmatlady. Häzir mektebiň daşyna satylýan bahadan hem gymmat. Talipleriň mektebiň daşyna erkin çykmakdan mahrum edilýänligi sebäpli olar mektebiň daşyna naharlanmak mümkinçiliginden hem mahrum bolýarlar. Sebäbi talipler mektebiň daşyna çykmak üçin bir gün öňünden müdüriň adyny arda ýazyp, sınıf ýol başçysyna gol çekdirmeli. Arda müdür tarapyndan kanagatlandyrylan halatyny talibiň mektebiň çägini terk etmegine ruhsat berilýär. Dip talip bellidi. Resmi metbuata görä 2021-nji ýylyň martynda açylyp ulanylmagy berilen mektebiň binasynda 500 okuwçy niýetlenen umumy ýaşaýyş jaýy we 400 orunluk naharhana bar. Mektebiň resmileri taliplere berýän maglumatynda özbaşdak nahar bişirmek gadagynçylygynyň sebäbini nahar bişirmek üçin niýetlenen elektrik enjamlarynyň ýangyn howpludygy bilen düşündirýärler. Ýöne talipler munyň sebäbiniň naharhananyň müdiriň garyndaşy tarapyndan dolandyrylýandygy we ondan gelýän girdejiniň ikisiniň arasynda paýlaşylýandygy bilen baglanyşyklydygyny belliýärler. Talipler özlerinden her iki hepdede bir gezek, kätede her hepde dürlü maksatlar üçin pul ýygnalýandygyny hem aýdýarlar. Bu pullar umumy ýaşaýyş jaýynyň otoglaryna, girilgilerine, koridorlaryna wagtyň geçmegi bilen köýýän çyralary satyn almak, hajathanalaryň we hammamlaryň hatardan çykýan krantlaryny awatlamak ýa-da täzelemek üçin ýygnalýar. Talipler otoglarda we girilgilerde çataçýan ýa-da döwülen penjiräniň aýnasyny hem öz hasaplaryna satyn almaly bolýarlar. Dip talip bu ýagdaýlaryň özleriniň bilim almak mümkinçiliklerini barha agyrlaşdyrýandygyny bellidi. Azatlyk bu aýdylanlar barada tesbir almak üçin 19 aprelde mektebiň resmi web saýtynda görkezilen telefon belgisine jaň etdi. Ýöne redaksiýanyň ýygyderli eden synanşyklary oňy netije bermedi. Bu barada Türkmenistanyň bilim ministrligi we paýtagtyň bilim bölümi bilen hem habarlaşyp bolmady. Türkmenistanda dinçilere häkimetleriň öňsü güýçlenýär büdjet idaralarynda we kärhanalarynda dini däpleri berza edýän ýa-da daş görnüşinden dinçiligini görüp bolýan işarlary duýduruş berilýär. Azatlyň habarçylary soňky aýda dinçiler babatyndaky gözegçiligiň güýçlenmeginiň nowatdaky ýagdaýlary barada habar berýärler. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gullukçylary döwlet idara kärhanalarynda şol sanda okuw jaýlarynyň molimlarynyň arasynda hac ziyaretini berjaý edip gelen we islamyň ýörelgelerini berjaý edýänleri gözleýär we duýduruş berýär. Dip Azatlyň habarçysy 18 aprelde maglumat berdi. Onuň sözlerine görä büdjet işgärlerinden edilen talaplaryň arasynda erkek adamlardan sakkal goýbermezlik, telpekli ýöremezlik, dinanlardan başyna ak ýalyk, atynmazlyk ýaly buyruklar bar. Habarçylarymyz bilen görleşen büdjet idaralaryň wekilleriniň sözlerine görä bu gadagançylyklary berja edilmese boyun gaçyran işgärlerden işten çykmak hakynda arda ýazmak talap ediler.
Anonim gürleşen çeşmelerin biri özünden edilen talaplar barada şeýle gurrun berdi. Talaba boyun bolmadyk işgärlerin işinden öz ardaty boýunça çykmaly boljagy duýdurlar. İl ýaly bolup bir mezdeş eşikde işlemeli we özara gurrundaşlykda Türkmenistan ýaly asuda ýurdun başga hiç ýerde ýokdugyny wasp etmeli diýilip duýdurlar. Dip azatlyň söhbetde şaýdar. Dünýäwi Türkmenistanyň ilatynyň aglaby bölegi islam dinine uýar ýurt ýolbaşçylary haç ziýaratyna baryp gaýdar. Türkmenistanda ägir türlü meçhitleriň ençemesi guruldy, meçhit guruluşy dowam edýär. Welaýetlaryň her birinde gurulýan meçhitler üçin ilatan ýygyderli pul toplanýar. Meçhitlere ýurt baş tutanlarynyň ady dakylýar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertde gurrundaş bolan türkmen diýençisi öz pikirini ma'lum edip, türkmen hökümetiniň diýençileri görkezýän gysyşyny häkimetleriň diniň özlerine garşy güýç bolmak ähtimallygynyň howatyrlanýanlygyny aýdar. Hökümet bütün dünýäde ikrar edilen adam hukuklaryna eýerip we beýleki Merkez Aziýa ýurtlaryna bolşy ýaly islam dinine uýan öz raýatlaryny her ýyl haj ziýaratyna guramaçylykly uğradýar. Emma haja baryp gaýdan raýatlarynyň we dindarlaryň sanynyň artmagy awtoritar rejimi beýinçilik edýäni meňdeýär. Dinçilere edilýän basyşlaryň dowam etmegi dini taglymatlara we şeriat ýörelgelerine çapraz gelýär. Dip Türkmenistanly dinçi öz pikirini paýlaşdy. Türkmen dinçilerini batyş geçen aýda Moskwada bolan terrorçylykly hüjümden soň güýçlendi. Türkmen häkimetleri meçhitlere barýan ýaşlary ýygyrlamagyny güýçlendirdiler. Meçhitlere namaza barýan ýaşlary saklap soragy çekip başladylar. Şeýlede ýerli ýaşaýjylaryň arasynda sakkaly has özkün raýatlar hem kanun goraýjylar tarapyndan soragy çekildi. Ilata namazyny öýlerinde okumak tapşyryldy. Azatlyň habarçylary munyň ýa-ni meçhitlere juma namazyna barýan adamlaryň sanynyň esle azylandygyny habar berdiler. Yurt häkimetleri iratyň din adatlyklaryny berk çäklendirmekde, dindarlary syýasy maksatlar üçin ulanmakda, başga dinleriň wekillerine ýyllar boýy gysyş görkezmekde tankyd edilýär. Birleşen Ştatlaryň halkara din adatlygy boýunça çap edýän ýyllyk hatabatlarynda Türkmenistan soňky 10 ýyllyklarda aýratyn alada döredýän ýurtlaryň arasynda galýar. Türkmen dinçilerine edilýän häzirki basyş ýurtda umumy howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilen wagtyna hem gabat geldi. Ukrayin prezidenti Volodymyr Zelenski Ukrainanyň günwatar ýaranlaryna we hyzmatdaşlaryna ýene-de ýüzlenip, olary uruş ýagdaýyndaky ýurduny has köp howa gorunç ulgamy bilen üpjün etmäge çagyrdy. Bu çagyryş Russiýanyň 19 aprelde Ukrainanyň şäherlerine we möhüm energiýa destgalaryna ýowuz raketa zarbalaryny amala aşyrmagynyň ýanynda edildi. Bu aralykda Ukraina goşuny Rus hüjümlerine jogap hökmünde Russiýanyň strategiki bombaçysyny ýok edendigini aýtdy. Ukrainany howa gorunç ulgamlary bilen üpjün edýän her bir ýurt, hyzmatdaşlarymyza howa gorunç ulgamlarynyň ammarlarda saklanmaly däldigini, olaryň terrorçylyga sezebar bolan jemgyýetlerde we hakyky şäherlerde ýerleşdirilmelidigini ynandyrmagy kömek edýän her bir lider we gorunçymyzy goldaýanlaryň hemmesi halas edijidir diýip Zelenski ozalky Twitter häzirki X sosial ulgamynda ýazdy. Ukrainanyň howa güýçleri 19 aprel günü ýerden Russiýanyň eden raketa we pilotsuz uçar hüjümlerine jogap hökmünde Moskwanyň strategiki Tu-22M3 bombaçysyny ýok edendigini aýtdy. Bu Russiýanyň strategiki uçarynyň şu gün biziň asuda şäherlerimizde eden we parahat ilaty öldüren hüjümi üçin aralyş diýip howa güýçleriniň medeniýet wekili Ilya Yevlaş Azat Ýewropa Azatlyk radiosuna beren maglumatynda aýtdy. Harbylar sosial mediada çap edilen beýanatda howa güýçleriniň howa gemlerine garşy raketa bölümleriniň gorunmak aň togullugy bilen hyzmatdaşlykda ilkinji gedek uzak aralyk bombaçyny ýok edendigini aýtdylar. Şeýlede ilkinji gedek bu uçurdan atılan 2 sany X-22 raketa hem ýok edildi. Bugün Rus propaganda medeniýetinde garanky gün diýip Yevlaş bellädi. Bu öňe sürmäni garaşsyz tasdiklatmak başartmady. Russiýanyň gorunmak ministrligi Tu-22-niň ýurdun günorta Stavropol sewitinde söwüş missiýasyndan harby baza dolanýarka texniki näsazlyk sebäpli helakçylyga uçrandygyny aýtdy. Stavropol sewit başlygy Vladimir Vladimirow ekipasyň 4 agzasyndan biriniň ölendigini beýleksiniň bolsa ýitirim bolandygyny bellädi. Ol ekipasyň galan 2 agzasynyň diýeri tapylandygyny hem aýtdy. Ukraina içeri işleri ministri Ihor Klimenko Russiýanyň 19 aprelde ýerden
Yurdun Dnipropetrovsk sewitine eden raketa zarbasında azından 8 adamyň ölendigini we başga da 25 adamyň yaralanandygyny aýtdy. Klemenko Dnipro şäherinde 2 adamyň we Dnipronyň günortasynda yerleşen Sinelnikivski etrafında 6 adamyň ölendigini belledi. Ol bu etrapda 10dan gowrak jaýyň weýran bolandygyny hem aýtdy. Sewit administrasiýasynyň başlygy Serhiy Lisak Telegramda ýazan maglumatynda Dnipro şäherinde ýaşaýyş jaýyna we infrastruktura desgasyna zeper ýetendigini hem ma'lum etdi. Zelenskiýiň Dnipropetrovskda yerleşen dowduk şäheri Kryvyi Rihin aýry başga Rus hüjüminde nişana alınandygyny, infrastruktura zeper ýetendigini we 3 adamyň yaralanandygyny şäher häkimi Aleksandr Vilkul aýtdy. Ol infrastruktura edilen hüjümüň ýanynyň döremegine sebäp bolandygyny hem belledi. Russiýa terrorçylygy üçin jogapkärçilik çekmelidir we ähli raketalar hemde şahet pilotsuz uçurlary saklanmalydyr diýip Zelenski aýtdy. Ukraina Russiýanyň Ukrain infrastrukturasyna barha güýçlenýän howa darbalaryna garşy görüşýärkä ýarag we okdäri ätiýaşlarynyň azalmagynyň arasynda indi ençemi aýbäri öz ýurdunyň has köp howa gorunç ulgamy bilen üpçün edilmegine çağırş edip gelýär. Bu çağırşlar Birleşen Ştatlaryň Ukraina möhüm kömegi Kongresde böwetli bolmanda galýan mahalynda edilýär. Birleşen Ştatlar 2022-nji ýylyň fevral aýynda Russiýa çözüşe başlaly bäri Ukrainanyň esasy harby kömek üpçünçisi bolup durýar. Ýöne Ukraina üçin möhüm bolan ABŞ-nyň berjek 61 milliard dollarlyk harby kömek bukçasynyň öňü ABŞ-nyň Respublikanlaryň ýolbaşçylygyndaky wekiller öýünde baglanýar. Wekiller öýüniň 20 aprelde täze harby kömek şol sanda Ukraina üçin gijikdirilen kömek bukçasy barada ses bermegine garaşylýar.